Mehribaniyleşler, hormatly vatandaşlar, hanlar we jenaplar. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne çuňur hormatlanýan gahryman arkadamyň, hormatly prezidentimizin taýsy tagallar netijesinde Türkmenistan ýarymyň her bir güni ogadan toýlary, şanly ýetenleri, mukaddes bayramlary beslenýär. Mehribanan habugun gadimi Lewap toprağının merkez şeker bolan Türkmenava şekerinin binagarlyk görküne görk goşýan. Döwrewap enzamlar bilen enzamlaşdyrylan özüniň hyzmat ediş we tagam taýýarlaş aýratyny bilen öňde barýan ajaýyp ogudan toý mekanamyň biri. Bagtyarlyk toý mekanynyň toýdalyny hoş gördük diýär. Mehribaniyleşen habugun toy toylayan ogudan ýaşarmy, bagtyar ýaşarmy, toýmyň baş şahrymanlary, Yigitden şahy gerçek ýigitimiz Anwarjan, Gaýrdan sultany, toy toylayan şahydy Rozay mehribanlar. Şunyň gaşyly bir ajaýyp purdotlar başdan geçirýärler. Çünki mehribaniyleşer ogudan ýaşarmyň bagyt toyu Kazan şeherine daşary döwletde uludan toýlanyp, bugün mena tuweleme ähli dogan garnaşlar, ähli yürekdöş myhmanlaryny bir supraň başyna jemeýlegen hormatly atenelerimiz bagtyarlyk toý mekanyny ähli yürekdöş myhmanlary bilen uludan bir halkymyza toý tagamlaryny dadyrýa, şeýle ajaýyp toýlar mehribanlar. Elmadama her bir insana nesip eýlesin. Oguly ýörüp gyýys çykarmak elmadama döwletli ojokda toý bolsun diýär mehribanlar. Ogudan ýaşarmaz, bagytly bolsun. Mehriban doğan garnaşlar edi dostlarymyň şu ajaýyp toýmyda açmaklyk gerek, toý taşaklarymyda bolsa bismillah etmek gerek. Oňa şunem hökman suratly aksakal gojalarymyda, hormatlanýan ýaşlarymyda haýyş edýär. Ogudan ýaşlarymyň bagtly durmuş nikah toýda barasyna açmak üçin toy toylayan ýigitimiz tarapyndan hormatly Magtym Gulamyň gelmegini, toy toylayan gaýdymyz tarapyndan bolsa hormatly Juma Gulamyň gelmegini tüý sürekden haýyş edýär. Başysyny hormatlanýan ýaşlarymyz, aksakal gojalarymyz şuňka ajaýyp agşamy, ajaýyp toýda baramyzy açyp berseňiz, toý taşagymyza bismillah etseňiz sizden gaty hoşal borduk. Şuňur hormat toýpsy da garaşýar. Magtym Gulamyň salam alaykum, hoş gördük diýim. Gutly bolsun toýlar, janyňyz sag bolsun. Ana tuweleme şu ogudan purdotlarymyza Juma Gulamyň sizden hoş gördük diýär. Mehribanlar ha bugün toý toýlayan ogudan ýaşlarymyz halkymyzyň geljekde saglyk ulgamyny öz münasip goşanlaryny goşup zähmet çekjek ak ýektali lukmanlar bolup durýar. Mehribanlyleşene şu ogudan purdotlarymyza da ýigitimiz tarapyndan hem gaýdymyz tarapyndan hem aksakal gojalarymyz, ýaşlarymyz toýda baramyda bismillah eder toýmyza açyp bererler. Ýene bir ýola elmadama toýlarda diýdarlaşmak nesip etsin ýar. Başysyny. Assalamu alaikum. Uzaktan yakından gelen karındaş mihmanlar. Toyumuz kutlu olsun, nasip olsa. Koşarsan koşa kardeşsin, oğlu kızı köp olsun. Bundan şu gelenler yınaları toya gitsin. Kudasızım toylar kutlu olsun. Kaderli mihmanlar, yine bugün bahtiyarlık, dördün bahtiyarlık toy mekanında Anar bilen Roza özümüzün baht toyunu bellemeye hormat bilen izzet hormaty gelenize toýa geleri ählimiz minnetdarlyk bildirýäs. Ýalyňyz sag bolsun. Hemçe şuňa ýaxşy günlerde, toýlarda duşmak näsir etsin. Ýaşlarymyzdan bir-birine söýgülisi, ömürlük iň soňky debine çenli, izzetli, hormatly bolup ýaşap, iline, döwletine, watanyna webaly awra döwlet getirýän maşgala bolsunlar. Indiki şu günler bulara bir nesip bolsa, ýene bir bahana bolsun. Ýa-ni guda babalary oguldyr gyzdy zurriýat bolsun. Bellemek ularyň ýaş ýatynjagy, ýa-ni toýuny bellemek, ýaş toýuny mama baba bolun nesip bolsa, ýaşlarymyz bahtly, takly bolsunlar. Gaderli mehmanlar, saçağa koyulan tagamlardan iyi işip toyumuzu oňat ýokary derejede geçirmekliňizi arzu edýäs. Tamada indi toyumuzu oňat alyp baryň, iyi işip toyumuz açyk. Galanyny sizden tamada. Rahmat. Köp sag bolun. El şarpyp gola gärt mehribanlar. Magtym Gulamyň, Juma Gulamyň minnetdarlyk bildirýär. Toy terpaýlaňyda mutlu bolsun. Toýdan topukça diýilýär. Türkmençilikden bugün hormatly ýaşlarymyz toýmyzy başlanýan purdotlaryny açyp berýär şeýlede.
toy soğutlarına serpaylarına münasip bolýar. Mehman ile şer hormatly toymada gatnaşýan dogan garnaşlarym dediği dostlarymyz şu purdotdan peýdalanýarsa şeýle uly toy toýlayan hormatly toýlarmy ýagny döwletli yrzykally bereketli agdyr maşgala ozaklarının biri Toğtaylar agdyr maşgala agdalaryna bergşan saglyk arzu etýän şu purdotdan peýdalanýarsa hormatly Samet agamy da şeýle mahym meňemde de bergşan saglyk arzu etýär. Goý mehmanlar şeýle insanlygyň jany sag bolsun döwlet artsyn. Ýene bir ýola hormatly toy toýlayan döwürme esler agdyr maşgala agdalaryň begenýärler, guwanýarlar şeýle purdotlar münasibetli hormatly şükramyda şeýle de hal meňli ýeňimde jan saglyk arzu etýär. Goý mehmanlar elmydama şu döwletli maşgalaň baglayan gudurçylyk ömürlük bolsun ýer janlar sag bolsun. Mehmanlar şer toýlarymyz uly hormat toýýarlar ötün geçenlerine iki tarapymdan tuğulymam ötün geçenleri ýatlak geçmegi şuň ajaýyp toýda baramyzyň başlaryny spordotlaryny maslahat edip siziň dikkatiňize getirmek menen haýyş etdiler. Başlasyna bizim şu pikirler gollagada toy toýlayan ýigidimizi ýagny Anwar Jana kiçiliginden edil öz mehriban jigiti ýanjak ýanyna bolup ululup biziň aramyzdan diýseň ýergiden 16 ýaşny şu ajaýyp dünýede ýaşaýan hormatly Gafurjan dostumyzy mehribanlar hememine toy toýlayan ýigidimiziň ýagny mamasy Raziya mamamyzy babasy Jeppar Hakany merhumlaň ýatan ýeri ýagty bolsun beýik bir bar iman baýlygyny bersin diýip toýda baramyzyň başlaryny spordotlaryna şeýle ägirt merhumlary hormatly daýy Gafurjan dostumyz pahyre şeýle de Raziya maman Jeppar Hakanyň ýatan ýerler ýagty bolsun ýerse ýerimizden öýür turup ählijämiz ýekiji mintlik ümsümlik aglan edilse gaty ýerlikli bor diýip tüýsürekden belläk geçezmiz gelýär. Baş üstüne mehribanlar sizden haýyş edýär ýeriňizden turmaňyzy dowam etýär. Köp sağ bolun mehriban mehmanlar toýlaňyzda gaýsyn janyňyz sağ bolsun ýer görjeňiz geljeňiz madama gowlukdan bolsun şeýle hormatly merhumlaňam ýatan ýeri ýagty jaýy jennetden bolsun beýik bir bar iman baýlygyny bersin diýip tüýsürekden arzu etýär mehribanlar. Ana ne hormatly toýmada gatnaşan dogan garnaşlar edi dostlarymyz şuňky toy toýlayan ogudan ýaşlarymyza geljekde eňine gonan bagyt guşunyň hiç wagt uçmalygyny tüýsürekden arzu etýär. Goý mehribanlar ogudan ýaşlarymyz bagytly bolsun ýar bolsun. Elmydama görjü geljek gowlukdan bolsun. Nesibeden alajak ýekajyrlan döwletli maşgalada ogullar gaýdyr agtyjaklaryňyz boldy diýip hoş habar ýollanyň şol ýollanyň hoş habarym ähli jämez jem bolup bir supraň maşyna uludan toy toýlap döwletli maşgala taryhyny altyn harpler bilen ýazyljak bagtly şanly seneleň biri bolmagy tüýsürekden arzu etýär. Mehman ile şer formatly toýmada gatnaşýan dogan garnaşlamadan bagtýarlyk toy mekany ähli mehmanlarymyza guler ýüzü bilen ujak açyp garşalýar, töýerden taçak başyndan toýýarlar tarapyndan orun berilýär. Bugün iýmeli, etmeli, şahatlanmaly, gowdyň jalmaly. Şuňky mehribanlar uly toy, uly şahatlyk, uly boýtançly purdotlarda dowam etýär. Toy taçagynyň başynda ýakymly toy söhbetleri şol zany ajaýyp ogudan toy aýdynlar bilen dowam edilse gaty ýerlikli bor diýip tüýsürekden belli geçezmiz gelýär. Mehman ile şer ona da öýüniň ajaýyp owady bilen, doga zekinli bilen tebege talandy bilen dinleýijileriniň öz muştoklarynyň sanyny gün saýyn artdyrmakly başaryp ýaşlyň hormatyna, ýaşlyň ýüregindäki söýgüni eýelmekle başaran Türkmen estradasynyň meşhur parlak ýyldyzlarynyň biri Ahun Ahmedow dowam etýär. Dinleň lezzet alyň. Aýdyljak aýdymlar. Çalynjak taýlar kalbyňda rahatlyk we söýgü aralashdyrdym. Başlasyn. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, hoş gelipsizler. Yoshlarimiz vaqtli bo'lishdan qo'shani bilan qo'shiq qarasin. Qo'shiqlar sizlar uchun. Otalarimiz uchun qo'shiqlarimiz. İzlarimni qo'ylab yurgan qadam bor. Vaqtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. İzlarimni qo'ylab yurgan qadam bor. Vaqtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men
otamdan boyman çünkü otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar, nafasidan uf uradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar, men otamdan boyman çünkü otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar, nafasidan uf uradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar, men otamdan boyman çünkü otam bor. Yetib borar qaychoqqini eslasa, hikmat yog'ar ko'zlaridan so'zlasa. Düşmanlarım tırnaqdan kir izlasa, men otamdan boyman çünkü otam bor. Oğlum bor deb ko'ksin kerib yursin-da, mehnatlarim rohatini ko'rsin-da. Onam bilan birga davron sursin-da, men otamdan boyman çünkü otam bor. Birodarim davring kelsa surib qo'y, g'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat pulda emasligin ko'rib qo'y, men otamdan boyman çünkü otam bor. Birodarim davring kelsa surib qo'y, g'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat pulda emasligin ko'rib qo'y, men otamdan boyman çünkü otam bor. İzlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman çünkü otam bor. Otalarimiz uchun bitta qarsak bo'lsin aziz mehmonlar. Rahmat, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Endi onajonimiz ham kam bo'lmasin, onalar uchun ham qo'shiq aytib beramiz. Can güller sochaymi poyingga, onajon gullar hayron chiroyingga. Onajon bag'ringga bos mehringga qonay. Onajon seni quvontirib quvonay. Yo'llarimda ko'zi bu faqat sonimdir. Omadimning sababi o'zi, baxtimning yulduzi bu faqat sonimdir. Atrofimda
oshsa haroratim to'rt tomonga chopar dardimga qaydan bo'lsa ham malham topar meni kutar kecha kunduz yo'llarimda ko'zi bu faqat onamdir omadimning sababi o'zi baxtimning yulduzi bu faqat onamdir atrofimda yona parvona dunyoda bir dona bu faqat onamdir duosi oshkora pinhona tunlari uyg'ona bu faqat onamdir onamdir davom etamiz qo'shiqlar sizlar uchun. Ayıp etmeng do'stlar bu savdo bormi faqat mening boshimda kim yetmez bu hayat shaydo kim ham sevmez kim kuylamaz kim yig'lamas mening yoshimda bulbulman ahuzachiki taza gulzardan ayrıldık bulbulman ahuzachiki taza gulzardan ayrıldık gözden kanlı yaşın tökip sever yardan ayrıldım gunça gülümden kara saçlı sümbülümden ayrıldım gunça gülümden kara saçlı sümbülümden bülbülümden şirin güftanlardan ayrıldım şavazlı bülbülümden şirin güftanlardan ayrıldım güzellerinin hani telme gönlüm merzimani barcha güzellerinin hani sakkiz jannatning bustani ulme bazardan ayrılır sakkiz jannatning bustani ulme bazardan ayrılır Mahtun kuliye aşırmasdan Bağışlap şanına dastan Mahtun kuliye aşırmasdan Bağışlap şanına dastan Manzilgahı bağı bostan
yakasına bağ buluşar Cek çekikle babına yakasına bağ buluşar Cek çekikle babına gün bilen su salamlaşar Aşkın dökükle babına Meşkur nari gulabısı Ağaltına basıca Hayırlıdır Ertabası Dokuz katıyle babına Hayırlıdır Ertabası Dokuz katıyle babına Çoban coş sen coş alhamını Çam tüydün şirin tani şirin boni Yanlandırıp çölgünü Gel yer söküyle babına Yanlandırıp doluygumu can Gel yer söküyle babına Nerede bolsa güzel mekan Yürek budam sana bakar Nerede bolsa güzel mekan Yürek budam sana bakar Sana bakar, sana bakar Ceyhunumdur damar hemma Kandır akile baba Ceyhunumdur damar hemma Kandır akile baba Durkunmayan gövher çırak Koynun cennet ridara Durkunmayan gövher çırak Koynun cennet ridara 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 Cahan aşık bu diyara Güldek vakile baba Ey yavrusu lebya kadır Mahmud ya ezetler boyu
gelinler dostlarım mehman bolun levana gelinler dostlarım mehman bolun levana mehman bolun levana mehman bolun levana El sarpıp qolaga mehmanlar şowun bile. Ahun Ahmet, minnettarlyk bildirýär. Janyňa sag bolsun, sağdan arýyp bermez. Elmadama toýlarda hyzmatda bolmak bagty nesip etsin. Mehman ileşler hormatly toýmada gatnaşýan dogan garnaşlar dowsaýalan hem şu ajaýyp döwletli maşgala hormatly Togtaýewiň ähli agdy bir maşgala agdalaryna el aýagy düşümli bolsun diýär goýur mehmanlar şeýle döwletli maşgala elmadama begenip gowanyp ýaşadylar. Tügelemem samedama şeýle mahum beňemez. Bugün özüniň terbiýelep ýetişdiren goç ogluny, gerçek ogluny, ýüreginiň boýsunjuny, durmuş ýoluna aýratylykda gadam basyrýan mehmanlar her birimizde nesip etsin şeýle ogul terbiýelep ýetişdirip ýokary bilim berip öz bagtyny gowuşdurup uludan toýlamak her bir insana nesip etsin diýär. Mehmanlar ýene-de döwletli yrtgally hormatlanýan şukur ama şeýle-de hal meňli genjimedem özüniň terbiýelep ýetişdiren mehman gyzy ýagny Rozaýa mehmanlar bugünkü ajaýyp günni tüýsüremizden belli geçýär bag toýlaýanlygy sebäpli köreköňiz ýagny geýiňiz gotly bolsun diýär. Goý mehmanlar şeýle döwletli maşgalaryň baglaýan gudaçylyk ömürlük bolsun, janlar sag bolsun. Nesip edenden sagamanja ellerine diplomny alyp bir halkymyzyň hyzmatyna bolup halkyň ogly bolmagy tüýsürekden arzu etýär, dilek etýär. Mehman ileşler şu burdadan peýdalanýarsa döwletli maşgalada toýlanýar, bugün begenýärler, gowanýarlar. Bede mana şu begençli, şu şahatlykly purdatlary deňze paýlaşmakly üçin Samet amyly bilece zähmet çekýän eginleşleri, kärde şolaşary. Ha sorty mehmanlar bide meýelim bolşýaly Türkmen ýyldy hususi kärhanasynyň Agdyber kollektiwi. Şeýle-de şol Agdyber kollektiwi bilen uly üstünlüge, uly awraýa eýe bolup zähmet çekýän hormatly baş ýolbaşçy, ýagny Aganazar Rejepow. Siziň gelmeňiz tüýsüregimizden haýyş edýär. Baş üstüne Agdyber kollektiwiň ha bugünkü bagtly günümizde siziň eginleşiňiziň döwletli ojagyny uly toý, uly şatlyk, uly boýsunç, bede mena şu purdatdan peýdalanýarsa hormatly Türkmen ýyldy hususi kärhanasynyň Agdyber kollektiwining ählisiniň jem bolup gelmegini tüýsüregimizden arzu etýär. Mehmanlar ha bugünkü ajaýyp bagtly günni her bir insanyň sabrsyzlyk bilen garaşy ýaly Türkmen ýyldy hususi kärhanasym şu ajaýyp toýmyň sähetli güni tutulaly berip şeýle bir sabrsyzlyk bilen garaşýandyrlar nesip edenen gowdy injalsak, gow bir lezzet alsak, toýmydy geçirsek dawara bilenip Assalamu alaykum, hoş gördük ähliňiz, janyňyz sag bolsun diýär kesimizden Kemal Tapyň baş üstüne. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar, edil garyndaşlar, mehribanlar. Bugün biziň şäherimizde ullakan toy, şatlyk. O biziň üçin iki derejedeki şatlyk sebäbi. Biziň egindeşimiz, biziň bütün ömür bile zähmet çekip ýören kärdeşimiz, Semetjan dostumuz, dispatcher Togtaýew ady bilen bütün vilayatimizde belli egindeşimiz öz maşgalasynda uly toý berip otyr. Biziň şatlygymyzyň aňyrsynda ulakan manyýat sebäbi bu adam barada aýtsak bu ömrüni enerji sistema halkyň hyzmatyna beren adam. Şu günem biz şu maşgalaryň şatlygyny, diňe bu maşgalaryňda gudalaryň bilelikdäki şatlygyny paýlaşmak üçin şu toýa geldik. Ilkinji sözümizde biziň häzirki işleýän kärhanamyz Türkmen ýyldyzy Sus kärhanasynyň başlygymyz bar, direktorymyz bar, esaslandyrjymyz. Ilki ya oğlanlara verilme. Başlıktan başlık koyuver, ondan kalanını. Ha? Ay, başlık ettiği, işi ettiği diye gelin onda yigitlere söz verelim. Aramızda en yaşlı hünermenlerimizden, işgalerimizden oğlanlarımız var. Murat Mengliç. Assalamu alaykum, uzaktan yakından gelen mihmanlar. Yine şu gün Togtaýewiň başgalasynda ajaýyp günleriň biri oğlun elendirýär.
Sametcan, gelinler kutlu olsun, gelin diyenler kutlu olsun, ayakları düşümlü olsun. Ene ata kaçan bağıtlı, çağaları bağıtlı olamda. Biz şu günlere ne yılları bile işlerini 30 yıldan beri bir arzu edip geldik şu günlerin emine. Şu günü 2021 yılın Ağustos'un 17'si hasıl oldu. Gelinler kutlu olsun. Nesip olsa indiki yıl şubatları bir oğuldur kızlar, bir çağası olsun, o çağalarını da kutlamak, şunun toylarında oturmak bizlere de müyesser etsin. Toylar kutlu olsun. Samet dayı, Anvar'ın durmuş toyu kutlu olsun sizlere, hem gelin ayağı düşümlü olsun. Anvar benim için ne tolka dost doğan, benim kulluktaşım, 2 yıl bir dövüm çereği bileydik. O yaşlar bağıtlı olsun, gövün isteyen arzularına da canım getirsin. Toylara mutlu olsun. Selamun aleyküm uzaktan yakından gelen kardeşler. Samet ağa toylarınız kutlu olsun. Gelin ayağı düşümlü olsun. Samet ağa ad düşüp pozdravляю. Yaşlar baxtlı olsun, gelinlerim kutlu olsun. Samet ağa toylarınız kutlu olsun. Yaşlar bağıtlı olsun. Töyleme ulaqan toy tuttuğunuz. Nesip bada 2 yıl oğul kız toylarına gelme nesip etsin. Yaşlar bağıtlı olsun. Demetcan, gelece menem kutlayan, baxtlı olsunlar, taxtlı olsunlar. Atanın, enanın baş borcu. Şondan siz yerine yetirdiniz. Nerede olsa canlar sağ olsun. Başlık. Sametcan, yenge şuun sizin ömrünüzde de sağlıklığınızın ömründe de gelinizin oğlunuzun belki en acayip günlerin biri benim tüysürümden, öz adımdan, maskalamın adından tüysürümden kutlayan. Sonra hiç yerde okumadık, hiç yerden eşitmedik yüreğimden çıkan sözleri hazır aydasım eliyedi. Men adam ömrünü 4 pasıla dengiyen, yani Edil Soyer'ni 20. asırımızda en büyük şahirlerimizin bir Kerim Ağa'nın Tomus yazgıları diyen yazgılarından okudum da. Adam ömrü 4 pasıl. Yani hiç yerden okumadık yerim, men şöyle 4 pasıl söyleyerek paylayan da adam doğulup öyle olan onun açelli bakar paslan. Öylenen onun açelli. Ondan sonra baştan yani oğluna yürüyen, kıydın göçürüyen son Tomus bassın baştan ya. Ondan sonra ki aktın yerden toyunu törün veda oturun fırsatın güyüz bassın oluyor da. Sizin şu gününe kudaların bilen hakiki ımıklı Tomus bassınız da indi. Son için tüysürümden kutlayan. Baktlı olun, baktlı olsunlar yaşlarım. En durmuşta dünyada pul ile alıp olmayacak baht olum özlerinin köpölsün. Size oğul getirsin, kıyız getirsin. Sizi beğendirsin, sizi ıncıtmasın. Hakikaten bir acayip şeyle bir kovu fırsat da. Nesip olsa sen aktıklığın toyunda da söyleyip bize de katlaşıp, ulu kollektiv olup, her ne Hudaya şükür bir 200 adama olu kollektivimiz var. Özümüzden seni hükümet idaralarında işleyen dövrümüzden Murat Mengliç, Arslan Ahmet, üçüğümüze indi. 30 yıl olmasa da berrak, egindeş, ehli hükümet idaralarında da işledik. Öz idaramızda da sonralık egindeş, tüysürümüzden hürmet ediyoruz. O yaşlar baktı olsun. Koşonda koşa karasın. Özlerinden köpölsün. Yan kaydısı meyalı değil mi? Ömür diyenin gücümüz yetmeyecek çare yıllar geçip dur. Son için Tomus paslı değil, güyüz paslı. Ondan sonraki pasıllarda da bile has karran devrümüzden ona yegenip, ona kıynanıp bilecek atlaşmak Allah müyesser etsin. Toylar utlu olsun. Hormatlı mihmanlar hemmenize de tüysürümden minnettar. Şunal bir dostumuzun toyunu kutlap geleniniz için. Toylar utlu olsun.
Köp sağ olun. El şarpyar mehribanlar Türkmen yıllıdı hususi kıyarganatı. Hemmemiz şovhunlıcı. Ana mehriban toğun garnaşlar dostyalar. Toğuttuğunuz gutlu olsun yerse de çekiyen dekmediniz üstünlükler yar olsun. Enne yadigarlık toy tuğrutunuz şerse sans ediyar mehribanlar. Tansıvan aydın sağlar bilen. Devam etiyar ekli doğun garnaşları ağalar, gençler, zigler ekliğini orta tans meydan saat. Anda çağırıyor. Oğudan yaşlarımız bağıtlı olsun yer. Toylar gutlu olsun, toylar mübarek olsun. Toylar olsun. Türkmen yıllıdı hususi kıyargana tans ediyar mı? Anını hemmeňiz orta tans meydançasy üçin Türkmen estradynyň meşhur parlak ýylydy Ahun Ahmedow tansygan aýdym sağlar bilen gitdi gonna. Uçradım menge uşan kız yana, yüreğim yetti uyga çiz yana. Korkusuz kahlagan istek ona, bana sezendi kaynana. Onu sevgideydi kaynana. Bu şal yaman kızla yakın çay. Uçulu gitti kızıklar katay. Göya ki asmandaki ay eskinde toy böyledi. Bu günler yakın yüreğim sizede. Toyumuzda hamma oynab güledi. Siz dualar kıling ona eskinde toy böyledi. Toyumuzga yana mehmon to'ladi. Toyumuzda hamma oynab güledi. Siz dualar kıling ona. Bilaman bu bir taqdiriy azal. Uchrashim menga o'shan bir go'zal. O'shansiz hayotimni qildilar. O'zidan so'zlari qasam, gaplarim bo'lib ketdi boyma-boy. Yonimga tushdi go'yo tunlay. Voy voy, yurakda seni olib bo'ldi joy. Hayda seni yakka saroy, tez kunda to'y bo'ladi. Bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling mana, tez kunda to'y bo'ladi. Uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ota. Yeah! Tez kunda to'y bo'ladi. Bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ona. Tez kunda to'y bo'ladi. Uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ota. Yeah! To'ylar muborak bo'lsin. Muboraklar bo'lga yetgan to'yingiz, jumishli kushga ayvon joyingiz. Muboraklar bo'lga yetgan to'yingiz, jumishli kushga ayvon joyingiz. Buna izzatdan o'tkayimiz, buna izzatdan o'tkayimiz. Bana to'ylar muborak bo'lsin, hammangiz ashti muborak bo'lsin. O'tgan to'ylaringiz muborak bo'lsin, hammangiz ashti muborak bo'lsin.
toylaringiz mübarek olsun. Hammangizga ish to'yi muborak bo'lsin. Saraka to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Namaşamda çıkan aylar batmay, sizlere gelgen devlet kaçmay. Namaşamda çıkan aylar batmay, sizlere gelgen devlet kaçmay. Gelme gelme bir gelip ben toyunsa, gelme gelme bir gelip ben toyunsa. Bana bana toylar mübarek olsun, hammangizga ish to'yi mübarek olsun. O'tgan to'ylaringiz mübarek olsun, hammangizga ish to'yi mübarek olsun. Mayda mayda mayda, jirani gülüm mayda. Canıga boraman, yol istagan bo'laman, gaplashganda yonaman, yo'lni qarab qoldi, sana mas'ul bo'laylik, ishqingda bedavoman, tushibda qiynalaman, ishqingda bedavoman, tushibda qiynalaman, darcha davo bo'laman, yo'lni qarab qoldi, sana mas'ul bo'laylik, darcha davo bo'laman, yo'lni qarab qoldi, sana mas'ul bo'laylik. Karagöz canımla Karagöz boyuna Gönlüm uçup bana diye baradı, içim yanıp bana diye baradı. Gönlüm uçup bana diye baradı, içim yanıp bana diye baradı. Lakin engem kırılmadı Karagöz. Karagöz boyuna Sine de bakmayma
yanımda yanımda oyna oyna Karagöz yanımda oyna oyna Karagöz boyunda oyna oyna Karagöz yanımda oyna oyna Karagöz boyunda Ya yaşa ya Karagöz boy boy, Karagöz boy boy, Karagöz yanları, Karagöz aman, Karagöz ya. Rahmat anacığım. Soylar muharebesi. Oralarda bizdir yaz mı? Ona melek saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Nerelere gideyim? Yandırdım geldim ama ne kaşlar kalan beni derde salan yar sensiz yaşayabilmem ey sevgili canım sen eşime inan. Hadi oyna. Sabret Leyla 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 dayan da Leyla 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 sen üzülme Leyla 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 bu da geçer Leyla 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 sabret Leyla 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 dayan da Leyla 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 sen üzülme Leyla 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 bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Adrenalin, kampanya, uyanmaya, kullanmaya bize masadan istiralmaya ekonomiko, no Kalbim onu vermedim, geri vermedim, geri vermedim. Kalbim onu gelmedim, geri gelmedim, geri gelmedim. Sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari. Ulan bari, me dan su en pupare vise. Yarada moi
Mansur ya baba, Pinciken Sur ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyküm ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyküm ya baba. Sidi Mansur ya baba, Pinciken Sur ya baba. Aşhadu billah, meşik bir suar. Görkem kalbi, meriştadik, meşgali bi, merhavali. Aşhadu billah, meşik bir suar. Mincik yazidi, pişma fidi. Vingar fidel, bakar ikmadi, bakar ikmadi. Allah Allah ya baba, selam aleyküm ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyküm ya baba. Sidi Mansur ya baba, Pinciken Sur ya baba. Baktım sende, Pinokyo seni burnun kopacak yerinde. Hayatım iki kelimeden oluşuyor. Bir yalan biri hüsran yenisini çağırıyor. Yolumu uzatmasını sevmem, faydalar gitmeden. Her şey çok açık bende, sana benden olur yani ne? İyi gece, kafaya takma. Çalsın davul, çalsın zurna. Hadi oyna. Kına geldi, baktım senden. Pinokyo seni burnun kopacak yerinde. Hayatım iki kelimeden oluşuyor. Bir yalan biri hüsran yenisini çağırıyor. Uzatmasına sevmem, aydınlar git lütfen. Her şey çok açık bana, sana benden olur yani ne? Gelir geçer, kafaya takma. Çalsın davul, çalsın zurna. Hadi oyna. Kalmadı, kendini yıkmış mı sandın? Damatsamızın sürer, anlamı boş ver aklın gider. Hop, asıl belasın sen. Hop, bir çizgi çekelim lütfen. Gelir geçer, kafaya takma. Çalsın davul, çalsın zurna. Hadi oyna.